Onsoň Isa şägirdlerine olaryň hemişe Hudaýa doga edip, asla ruhtan düşmezligiň zerurlugy hakda bir tymsal aýdyp berdi. Bir şäherde Hudaýdan gorkmaýan bir kady bar eken. Ol kady adamlary äsirmeýän eken. Şol şäherde bir dul aýal hem bar eken. Ol üzünüksiz kadynyň ýanyna gatnap, "Dawagärimden meniň hakymy alyp ber" diýip ýalwarypdyr. Kady birnäçe wagtlap muny etmändir. Ahir soňy ol öz-özüne: "Men Hudaýdan gorkmasamna, adamlary äsirmesemne, dyngysyz gelip, meni bizar etmedýäli, bu dul aýalyň hakyny alyp bereýin. Inni bir gelip, meniň gulak etimi guratmasyn" diýär. Rep Isa yene sözüni dowam etdi. "Adalatsız kadynyň näme aýdanyna gulak asyň. Eýsem, Hudaý öz saýlanlarynyň giýje gündüz özüne ýüz tutup periýat edýänleriň hakyny alyp bermezmi? Olary köp garaşdyrarmy? Size şunu aýdýarin, olaryň hakyny tiz alyp berer. Ýöne insan ogly gelenne, ýeriň ýüzüne imanly adam taparmyka? Öz dogrulygyna bil baglap, beýlekileri kemsidýän käbir adamlara Isa şu tymsaly görünmerdi. Iki adam Hudaýa doga etmek üçin ibadatxana gidýär. Olaryň biri Farisey, beýleksi salgyt eken. Farisey durup, özü hakda içinden: "Hudaýym, men käbir adamlar ýaly talaňçy, pis, zynahor däldigime, hatta bu salgytçy ýaly da däldigime saňa şükür edýärin. Men hepdede 2 gedek agyz bekleýärin. Ähli gazancymyň 10-dan 1-ni berýärin" diýip doga okaýar. Salgytçy bolsa uzakta durup, gabagyny göge gallyrmaga hem ýürek etmeýär. Gaýtam gursagyna urup, "Hudaýym, men günäkäre rehim et" diýär. Men size Fariseýiň dälle, salgyçynyň aklanyp gidenligini aýdýaryn. Sebäbi kim özüni ýokary tutsa, peseldiler. Kim özüni pes tutsa, beýgeldiler.